Ýok. Ýaşyrjak bolup meýlem etme. Men muny bilýärin. Öňdenem aňýan. Emma özüm çekip gam kerwenini başarsam, bu hakda agzaman oňýan. Belki, erkim alan ala gözleriň gaharymyň öňüne böwet basýandyr. Belki bize diýýän daşardan biri bägüle bukulyp gulak asýandyr. Iň esasam öz ýanymdan ilki men erte öwrenşerler, çöşüler towlar. Ene ene bilen ysnyşar hökman, Sowuk duýgularyň dumany sowlar, Diýip tama etdim, umyt bagladym. Käte seniň tarapyňam çaldym men. Kalbymyň käbesin halamaýanyňy Duýmadyk, bilmedik bolan boldum men. Şeýdip ýyllar geçdi. Ejem bolsa meň barha seýrekletdi bize gelmesin. Eýsem ol çat açan, çöken ýüregini niçik seýiklesin, nädip ýelmesin? Ejem indi örän az gelýär bize. Emma aýan maňa bizi küýseýşi. Gelin gülüp çyksa geljek görgüli galsa-da öýünde işi-pişesi. Dogry, gelse oňa gygyň pürküp gaty-gaýrym sözem aýdaňok şindi. Ýöne jebir çeken ene ýüregi Mähirsiz ýürege sözsüz düşündi. Ejemiň ökjeli tufli ýa atyr, ýa gyrmyzy hyna, ýa baloniýa tamakin däldigini özüňem görýäň, ýylda tikdirenok täze doniýa. Bir kile hurmany bir ýyla bölüp, bir ýylda müň ýyllyk alkyş aýdany henizem ýadymdan çykanok meniň, oňa dünýä berlendir öýdeni. Hawa. Hiç zat hantama däl bizden ol. Hoş söz gerek onuň argyn janyna. Agtyklary ene diýşip ir bilen gol gerşip barsa bolýa ýanyna. Balam diýip bada basýa bagryna. Şo pursatda tapanok ol kän sözem. Ýaşlyk ody bilen ýagtylyp gidýä. Ak merjen gaçyrýan gubarly gözem. Ene ýüreginiň bu beýik bagtyn sen işe güýmenip görmedik bolýaň. Erte gaýynene boljak ýaş ene gaýynenä pikir bermedik bolýaň. Gaýynene gamly-gamly garaýa. Guwanaýyn balalarym boýuňyza. Sypalaýa körpeleriň gulpagyn. Geleýin men erte uly toýuňyza. Soň ýene-de gidiberýä sedasyz. Göwni bizde galýa, göwresi ýolda. Näme diýip, näme aýtjagym bilmän, menem garap galýan gözgyny halda. Bize bu älemi beren enäniň näme ýazygy bar, näme aýyby bar? Belki sen bilýänsiň, düşündir maňa. Bu dumana dözeýin men niçe zar. Ýok. Ýaşyrjak bolup meýlem etme. Men muny bilýärin, öňdenem aňýan. Ahyrym özüňden bilersiň öýdüp, o hakda entegem agzaman oňýan. Ýöne men bir zady bilemok anyk. Gören barmy heý enesiz doglany? Gaýyn enesini söýmeýän gelin söýüp bilermikä onuň ogluny?